Bolupmy bu waka ýa-da bolanok. Onuň biziň üçin asla parhy ýok. Asyrdan asyra geçip, nesilden nesle geçip, pasyldan pasla geçip, göwher daşy kimin ýylmanyp gelýän men bu rowaýaty edeýin beýan. Gadym zamanlarda Ýunan ilinde, Gözellik ylmynyň ýaýran ilinde, Ajap sungaty bilen Parnasa çykan bir juwan heýkelçi ýaşaýar eken. Gün ýaşan ýerinde ýatar ekeni, Gün dogan ýerinde turar ekeni. Bolupdyr ne ýassyk, ne bir ýorgany. Daşy ýonup geçirmiş dogan her güni. Barmyş ýan ýoldaşy bir täk keseri, Döreden şoň bilen ajap eseri. Uranda keserin mermer daşyna, Ýoklukdan bir ynsan germiş gaşyna. Kä günler gezermiş obalar söküp, Öňünde adamlar dyzyna çöküp, Heýkelçiň işlerin görüp gidenler, Ajap sungat üçin tagzym edenler. Rowaýatyň gürrüň bermegine görä, jarçynyň owazy düşüp dag-derä, ýetip bu älemiň ahyryna çen hemmeleri toýa çagyrýar eken. Bu gün toý tutýarmyş bir obaň baýy. Gündiziň hyýaly, gijäniň aýy. Gözeller ýüzüne çekip ak perde, Ak kepderiler kimi kä galyp ýerden. Gaşlaryn kä büzüp, kä ýasap ýaýy. Humarly gözlerin süzüp enaýy. Goşulyp liraçynyň täsin sazyna, Tans edýärler meňzäp paslyň ýazyna. Perileň tansyna gözlerin gypman, Seredýär heýkelçi biziň ýaş ynsan. Näzijek aýaklary ýere degýämi, Ýa tüm gije görlen süýji ahwalmy? Bogunlary ysman, howada gaýyp, Gülüp, oýnap, Tans edýärmi ajaýyp şemalmy, dumanmy ýa-da hyýalmy, bilemok heýkelçi akly haýran otyr bu görnüşe täsin galyp jan. Ine, tans gutarýar, misli çal duman, gyzlar eda bilen çekilýär birýan. Şonda ýürekleri gurşaýar gussa. Hem agyr märeke dem alýar assa. Tansçylaň ýerini tutýar bir goja. Görmek duýgusyndan mahrum kör goja. Ýanynda agtygy gara gözüni balkyldadyp hem galdyrman ýüzüni aşakdan märekä ogryn garaýar. Şemal onuň buýra saçyny daraýar. Bir goja, ýanynda bir juwan ynsan, 1001 nazar üçin boldular nyşan. Ine, endik eden tüýlek barmaklar liranyň jadyly taryna kakýar. Deňiz tolkuny dek liranyň sesi Galkyp, ýuwaş-ýuwaş tutýar dag pesi. Soň gaýgyly owaz çykýar çalaja, Şeýdip, aýdymyna başlaýar goja. Gadym zamanlarda ýüzi nurana, Waspy dagdyr derýa, göge her ýana düşen Bir perizat ýaşanmyş ýerde. Görenler galanmyş bir uly derde. Waý, geldiňmi? Ah sen garagol, aý. Kä günler ak ýüze çekip ak perde, Günüň nury ýaňy ýer guçanda. Gözel çeşmä suw almaga geçende, dag maraly oň duşundan çykarmyş. Hem öňünde mäläp, oýnap bökermiş. Ýaryna intizar bir aşyk misli. Çeşme gaýnap, joşup, ses edip çasdy. Gözel gyz gelende sesini kesen. Hem ony öz sowuk bagryna basan. Her gün suw boýuna gelende peri, Tapyp dag başynda bir buky ýeri, Asman sergezdany, ýyldyzlaň ýary, Perişde bagyrtlap gaýany, daşy, Akdyryp gözünden alaçsyz ýaşy, Hyrçyn dişläp, jebir edip özüne, Melgun nazar bilen periň yzyna bakarmyş. Oň boş ýüregi şol zaman Zemin söýgüsine dolan şadyýan. Gezdim men älemi, gezdim uçmany. Geçdi göz öňümden hüýrleriň käni. Emma şindi beýle gözel ynsany Ömrümde bir gezek görebilmändim. Ýok, ýok, goý bolaýyn asmanyň ogly. Indi men günäli, men ýere bagly. Şu gyz maňlaýymdan öpse mylaýym, Ýeriň jezalaryn çekmäge taýyn. Çekmäge taýyn. Çekmäge taýyn. Ine şeýle günleň birinde peri suwa gaýdanynda köne güzeri saklap, şo perişde galanmyş derde. Ahyr gün at boýy galanda ýerden, Gözel gülüp marallaryň oýnuna, Geleninde sowuk çeşmäň boýuna, Çeşmeden öň ýyldyrym dek ýaldyrap, Güýz ýapragy kimin titräp, galdyrap, Perişde atylyp misli bir peýkam. Gözeli gujagyna gysanmyş mäkäm. Ýüregimiň erkin alan. Söýýän seni asman söýgüsi bilen. Kim siz? Men sizden gorkýan. Gözleriňiziň ody bedenimi ýakýar. Goýberiň siz meni. Goýberiň tiz. Rehimiňiz gelsin. Men sizden ejiz. Men Hudaýyň bir wepadar bendesi. Bilmezdim Hudaýdan başga hiç kesi. Ähli işim, bar pikirim, bar derdim. Mydam şoň öňünde tagzym ederdim. Kalbym, bar bedenim, ýürek dünýäsi diňe şonuň bilen dolup durýardy. Men ölümsiz, adalatly perişde. Hudaýyň wepaly guly perişde. Boldum ine size duşmazdan ozal, ýöne sizi görüp, ynan, eý, gözel. Asman bakylykdan, Hudaýdan geçdim. Hem-de bu jepaly zemine düşdüm. Özüňi bagş etseň sen maňa daýym. Ynsan dek gamlanyp ölmäge taýyn. Ýok! Ýuwdaýsa-da şu duran ýerim, men seniň söýgüliň bolup bilmerin. Sen perişde, gökde gaýyp ýörmeli. Men ölümli, ýerde ömür sürmeli. Goýber meni, sandyraýan gorkymdan, menden gorkma. Gork Hudaýyň erkinden. Gaýgyly perişdäň keç bolup haly, Ýene göge bakan ýasady ýoly, Birden gara buluda gaplandy asman, Soň ýagyş-da ýagdy yzyny kesmän. Ýyldyrym ýaldyrap çakmagyn çakdy. Perişde gübürdäp her ýana çapdy. Ertesi bulutlar syrylyp gökden, Gün göwreli görnende uzakdan, Gözel gyz eline alyp küýzäni, Yzarlap inçejik tanyş ýodany, Geleninde suw boýuna uz ýöräp, Gördi, dur perişde titräp, galdyrap. Ýalbardy, Aglady, dyzyna çökdi. Gözelden ne seda, ne bir ses çykdy. Soňra ar oduna gaplanyp ýürek, asylly duýgudan galmady derek. Sen meňki bolarsyň. Görersiň ynha. Eý, eýjejik ynsan! Bu ahmyrly gülki ýaýrap her ýana, Dag, dereler titräp geldi lerzana. Bu niçiksi ahwal boldy perişde? Siz nä adalatly dämi her işde? Ýürekde ýansa-da adalat ody, Galmandyr hiç ýerde onuň kuwwady. Meniň adalatym, men seni söýýän. Sen bir ýana, dünýä bir ýana diýýän. Öz söýgim ugrunda bolsam-da däli, men Hudaý öňünde ýene günäli. Galmaň siz derde, siz perişde, Gökde gaýyp ýörmeli. Men ölümli, ýerde ömür sürmeli. Sen diňe meňki bolmaly, Gözel. Ýogsa öýüňize barmazdan ozal, mermer daglaryna barmaly borsuň. Ol ýerde daş bolup durmaly borsuň. Diýdi-de perişde gazaba mündi, Gözeliň dadyna kim ýeter indi? Bir gün, üç gün, 16 gün uçdular. Mermer dagyň depesinden düşdüler. Dag diýseň dag. Ne bir ömür ysy bar. Munda wagşylygyň 1001 tüýsi bar. Kä gaýaň başynda ýalňyz arçalar Ýel öwsende tukat ýeňini çalar. Düýpsüz gowaklary, jülgeleri bar. Baky gün düşmedik kölgeleri bar. Dag diýseň dag. Ne bir ömür ysy bar. Munda wagşylygyň 1001 tüýsi bar. Beýik gaýalaryň çür depesinden daşa dönen gözel uzaga garaýar. Häzirem şo gözel mermer dagynda hem ir ertir, hem giç agşam çagynda lal nazaryn aýlap, dogduk mekana Dönsem diýip ýene janly ynsana Arzuw edip durmuş galyp müň derde Rowaýat hem tamam bolýa şu ýerde. Heýkelçiň ýüregi gopdy-da birden Ýolbars dek atylyp, ol turdy ýerden. Aýt atam. Mermer dagy nirede? Hem o gözel ýürek dagy nirede? Salgy ber, men ol mekana gideýin. Hem bagtygarany halas edeýin. Men o dagyň göwsüni dilip gün yrman, Sungatymy, ukybymy gaýgyrman, Gije diýmän, gündiz diýmän işlärin. Gözel gyzyň hünji dişin, gaşlaryn, Maral gözlerini. Ýaňaklaryny ýonup alyp, näzik tenin ynjytman, ylham bilen bagş ederin oňa jan. Pata alyp, düşdi ol uzak ýola. Gündiz gijä orun berdi köp ýola. Köp oý, köp depeden indi heýkelçi. Mäkäm gonup, ýyndam günleň gerşine, Ahyr geldi mermer dagyň gaşyna. Dag wagşy nazaryn oňa öwürdi. Hoş geldiň merdana ýigit. Niçik ýoluň düşdi bu ýana ýigit? Ne adam bar, ne durmuş bar bu ýerde. Neçüýn ýollar söküp galdyň sen derde? Maksadym şeýle. Nirde ýesir gözel, sen aýan eýle. Müdimi daş bolup bendilik çekýän, Erksiz nazar bilen iline bakýan. Daşa dönen şo gözeli göreýin, Hem oňa uçmaga ganat bereýin. Ol meniň goýnumda, meniň tenimde, Ýüregi daş, garagy daş, teni-de. Anha, ol gaýanyň başynda ýalňyz saçyny ýaýyp dur şol näzenin gyz. Eger-de nazaryň aýlasaň şol ýan. Daşmy ýa ynsanmy durarsyň bilmän. Ýöne oýatmaga daş bolan teni, Sende gudrat hany, keramat hany? Gudrat-da bar, keramat-da mende bar. Kükregimde ýürek ýadaman urýar. Ine şo ýüregimiň teninden alyp, ine şo ýüregiň ganyndan alyp, hem bu ellerimiň inçe hünärin baryny şo gyza bagyş edýärin. Gaýanyň başynda aşakda duman. Gara gije diýmän, ýagty gün diýmän, Işleýär heýkelçi ýadaman, dynman. Ol bir beýik ussa, çynyna tutsa, Gyzyň näzik tenin ynjytman assa, Ony dagdan-daşdan saýlap enaýy, Gidiren görküni berýär gün saýy. Ýöne hiç many ýok gara gözlerde. Çykanok agzyndan dür dek sözler-de. Almanyň reňki ýok ýaňaklarynda. Hereketsiz gamyş barmaklary-da. Misli ýyldyz kimin günler düzülip, Geçip barýar, geçip barýar uzalyp. Soň gözeliň görmegine görküne aşyk bolup, Juwan ýigit erkine buýrup bilmän misli ejiz perwana Alaç tapman özün urýar her ýana. Gorap ýagyşlardan, tupandan gyzy, Eliniň hünärine guwanýar özi. Gün-günden agralýar ýigidiň haly. Soňra ýerinden galmaga galman mejaly, Gözeliň öňünde dyzyna çökýär. Ýöne gyzdan ne ses, ne seda çykýar. Gara gözler dolup dursa-da ýaşdan, Çykaryp bolanok ýüregi daşdan. Sen perişde, gökde gaýyp ýörmeli. Men ölümli, ýerde ömür sürmeli. Asman! Heýkelçiň hünäri bolsady mende. Aýaman güýjümiň sähelçesinde. Daş ýygnap, aýlanyp ýeriň şaryny. Men güle öwrerdim olaň baryny.